Ayrılmaz dostluk. Bir var eken, bir ýok eken. Gadym zamanyna yekelikden içi gyzyp, ýalňyz özü ýygyp ýören bir güjük bar eken. Ol göwnüm açylar diýip, kä dagy, kä düdegi diýmiş. Ýöne hiç ýerde de göwni aram tapmanmış. Halis bolman soň bir gün ol towşana dowşup, "Towşan, ay towşan, gel ikimiz bile ýaşarlyýa." "Bolýa güjük, sen diýeniň bolsun" diýip, towşan oň bilen bile ýaşamagy razy bolupdyr. Onsoň bular jeňelli ikisi ýerleşer ýaly öýjagaz gurup gün ýaşaýança herse öz eklenjiniň uğruna çykypdyr. Gije bolsa ikijigi şol öýde ýatypdyr. Öý gurmagyň hemem garny doýurmagyň aladasy bilen halis ýadan towşan derrew uka gidipdir. Onsoňam ýanyna batyr dosty bolansoň, ol bu gije hiç zatdan ätiýaç etmeýän örän arkaýyn ýatypdyr. Özüne ýoldaş tapan güjügiň göli begenjine ukus tutan okmuş. Ol şu ýeri özlerine mekan edinenliklerini, bu taýyk başga hiç kimiň aýak tekmegi hakynyň ýokdugyny töwerekdäki ýaşaýan haýwanlara doýdurmak üçin batly sesi bilen öýrüpdir göli. Süýji ukuda ýatan towşan gorkusundan büküp durupdyr. Ol ýüz ura gaçmagy hyýallanypdyr. Emma birden ýanyna çömmelip oturan güjük bilen dostlaşanlygy ýadyna düşüp, biraz ýynjalypdyr-da. "Näme? Ýoldaşyň uklap ýatyrka öýrýän. Gorkusyny oň ýüreginiň ýarlaýmagy mümkin diýip pikir etmeýän. Onsoňam sen sesiňi möje geçdi. Ikimizden bölek edip iýer" diýip güjüge iýgenipdir. Muňa güjügiň gahary gelip, "Sen ýaly gorkak bilen bile ýaşanymdan ýeke gedenim gowy" diýipdir-de öýden çykyp gidiberipdir. Şu barşyna ol ýoldaş bolsaň möjek ýaly batyr hem mert bilen ýoldaş bolmak gerek diýip oýlanypdyr. Gurt agdasaň gurt geler diýerleri. Edil şo wagt bir goňur möjek oň garşysyndan gelip, dugşundan geçip gidiberjek bolupdyr göli güjük oňa garap, "Möjek Halipa bir aýak çekle" diýen. "Näme hyzmat?" diýip möjek saklanypdyr. Güjük oňa ilki towşanly wakany soň bolsa ardynaýdan. "Yekelikden halis iýirdim. Özüm ýaly merdirät biri bilen bile ýaşaýsam" diýen. "Gel bäri, bile ýaşasak içimiz gysmaz" diýip möjek güjügi ýygyna tirkäp gidiberipdir. Bular aw edip ýadalaryndan soň arkalaryny çakyşdyryp bir ýerde ýatypdyrlar. Ýene de itligini edipdir. Ol gijanyň bir wagty huýynyň sesine oýanypdyr-da haýwat bilen töwerek taşyna garap üýrüpdir. Çakyşyp ýatan üçin oň sesine möjek towşandan emeter gorkup durupdyr. Emma özüniň gorkanlygyny bildirmejek bolup, "Güjük Halipa, bu kılıgyň bilen sen ahyryna aýa aw bolarsyň. Mene näme, çynym etsem öz başymy sypdyraryn. Ol gaty zordur" diýip itiň üýrerine wöküm salyp kılıgyny goýdurjak bolupdyr. Muny eşden güjügiň möjekden hem göwni geçipdir. Ol içinden, "Hä, diýmek, aýy mundanam zor eken o. Gowsy aýy bilen ýaşaýyn" diýip möjegi terk edip gidipdir. Ine bir günam ol dagyň arçaly jülgesinden senkilläp barýaka, aýa duşup oň bile ýaşamagy teklip edipdir. Aýy da razy bolup, agşam oň bilen bile ýatypdyr. It janawryň endigi de, tehel şygyrdy bolsa oýanyp, üýrmän durup bilen o. Onsoňam aýyň ýanyna özüniň eýleň-beýleň janarlaryň kilinden dälligini bildirmejek bolup, bu gije hasam batly ýürüpdir. Aýynyň gorkuşy möjenkiň çaky bolmandyr. Süýji ukuda ýatyrkan, biri aýlygan ses etse, kim gorkmaz? Düşünne bal ýyp ýatan aýy pakyr zyňlyp, honna düşüpdir. Äm-säm bolup töweregine seretse, hälki dostlaşan güjügi, geňişe diýen ýaly kenidem üýrüp durdy ýa. Muňa bolmaçysy bolan aýy, "Ýat kapylla. Birden sesiň eşitip adam ýeläýse, ikimizi bir naýdadan geçirer" diýen. Aýdan bu söz eşiten güjük janarlaryň içinde iň batyry adam eken. Şeýle bolmasa, aýy ondan gorkmazdy diýen pikir bilen gije ýüzüni tutup gidiberipdir. Şol gidip barşyna gur jengeliň çetinden gelipdir. Ine görse, bir adam odun çapyp durmuş. Güjük oň ýanyna baryp,
başdan geçirenlerini birme-bir aýdyp berip, oň bile ýaşamagy teklip edipdir. Adam oňa baş üstüne, asyl sen tüýs maňa gerek ýollaş ekeniň. Towşana, möjege, aýa yaramadykylygyň men ýüregimden turýar. Saklyk canly janlaryň iň gowkulaklarynyň biridir diýen. Adam bilen güjüň aýryşman gelýän dostlugy şu günden başlananmış.